Türkmenistanda howanyň temperaturasy adaty klimat kadalaryndan pes bolmagynda galýar. Güýçli aýadly howanyň arasynda ýaşaýyş jaýlarynaky merkezleşdirilen ýyladyş ulgamlary kadaly işlemeýär. Ýurduň dürli sebitlerinde ýaşaýjylaryň elektrik, gaz we suw üçünçlügi pes bolmagynda galýar. Käbir sebitleriň ýaşaýjylary bu hyzmatlaryň ýygyderli kesilmegi bilen ýüzbeýdi bolup, ilatyň ýylanmak meselesindäki kynçylyklary dowam edýär. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurduň dürli sebitlerinden maglumat berdiler. Bu habarlaryň arasynda Türkmenistan Eýrana aktarýan tebii gazyny kesdi. Aýadly howada paýtagtyň ýaşaýjylary elektrik we suw üçünçlüginiň kesilmegi bilen ýüzbeýdi boldular. 15-nji ýanwarda tutuş Hundiýen ýaly şäheriň Parahat etrapçylarynyň aglaba ýaşaýjysyna elektrik we suw berilmedi. Ilatyň suw üçünçlügi 16-njy ýanwarda günortan ýola goýuldy. Paýtagtyň köni etrapçylarynda hem suw we tok kesildi. Ýaşaýjylar şäheriň beýleki etrapçylarynaky tanış bilişleriniň öýlerine barıp, olardan suw alyp gaýdýarlar diýip paýtagtdaky habarçy aýtdy. Lebap vilayatynyň dolandyryş merkezi Türkmenabad şäherindäki we etraplardaky, owalardaky ýaşaýyş jaýlarynyň tas ählisinde merkezleşdirilen ýyladyş ulgamlary işlemeýär. Öýleri ýylatmak üçin niýetlenen turbalar buğdiýaly bolmagynda galýar. Etraplaryň çetki owalarynda gaz üçünçlügi juda pes bolup, ýaşaýyş jaýlarynaky gaz plitalary zordan ýanýar. Hususan da Çärjew etrawynyň Watan, Ýasydepe, Lebap owalarynda şeýlede Könarık owasynda ýyla zordan çaý gaýnadyp nahar bişirip bilýär. Şu ýagdaýda ýylat gaz peslerinden peýdalanyp bilmeýär. Sebäbi peci iň ýokary derejesinde ýakanyňda da kukurt çöp ýakan ýaly alaw görünýär. Häzir müňlerçe hujuluk ne gaz pesden ne de merkezleşdirilen ýyladyş ulgamyndan peýdalanyp bilýär. Dip Lebapdaky habarçy aýtdy. Marynyň Tagtawazar etrafynda bolsa gaz üçünçlügindäki näsadlyklar sebäpli pajygaly ýagdaýlar ýüze çykdy. 13-nji ýanwardan 14-ne geçilen gije etrawyň köp owasynda şol sandy Azatlyk, Marçak owalarynda gaz üçünçlügi duýdansyz kesilip, soňra gaýtadan ýola goýuldy. Munyň netijesinde birnäçe ýaşaýyş jaýynda ýangyn döredi. Ölüm ihtimarada hiç ýyly habarlar bolmasa da ýangyn sebäpli köp maşgala aýadly howada ýyly ýerinden galdy. Bu maşgalalaryň sany we olara döwlet tarapyndan haýsydyr bir kömek berilenligi barada anyk maglumat ýok. Dip Mardak habarçy gazyň kesilmegine esasy gaz liniýasynda emele gelen näsadlygyň sebäp bolandygy barada maglumatlaryň bardygyny hem bellidi. Azatlyk ýerlik gaz, suw we elektrik üçünçlük edaralary bilen habarlaşyp, ilatyň ýüzüýi bolýan bökdönçlükleri we bularyň sebäpleri barada kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda dowam edýän adatdan daşary aýadly howanyň ýurt raýatlaryna ýetirýän täsirleri barada hiç zat aýtman gelýärler. Türkmen media serişdelerinde ýurtda ýagan garyň goşadyrnyň içinde tebigaty hasda gözel keşwe getirýändigi barada reportajlar görkezilse-de ilatyň ýylanmak bilen bagly kynçylyklary asla agzalmaýar. Ýöne bu habarlaryň arasynda prezident Serdar Berdimuhammedow iki vice-premiýeri we ýurduň iki döwlet konsernleriniň başlyklaryny bir kenç ýylan etdi. Vice-premiýerler Şahym Abdurrahmanow hemde ýurduň guruluşyk, senagat we energetika toplumyna gözegçilik edýän vice-premiýer Çarmurat Pürçekow şeýlede Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Batyr Amanow we Türkmenhime döwlet konserniniň başlygy Niyazly Niyazliýew ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzetmek soňky ýedek duýduruldy. Prezident käýinçleriň sebäbini döwlet resmiýetleriniň goşadyrnyň içinde wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işde goýberen düýpli kemçilikler üçin diýip häsiýetlendirdi, emma adatça bolşaýaly jikme-jik maglumat bermedi. Bu aralykda Eýranyň we Türkiýanyň medeniýet serişdeleri Türkmenistanyň 12-nji ýanwarda Eýrana eksport edýän tebii gazyny aktyrmagy besedendigini habar berýärler. Tasnim habar gullugy muňa Türkmenistanyň içerki gaz üçünçlük ulgamyndaky kynçylyklaryň sebäp bolandygyny aýdýar. Bu habar barada häzirlikçe Türkmen medeniýetinde hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Ýanyç energiýa serişdeleriniň gorlary boýunça dünýäde ilkinji orunlaryň birini eýleýän Türkmenistanda ila tutuş ýylyň dowamında, hususan da aýadly gyş aýlarynda ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemezligi, gaz, elektrik we suw üçünçlüginiň ýygyderli kesilmegi bilen ýüzbeýdi bolýar. Maglumat üçin aýtsak, howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşriniň habaryna görä 16-22-nji ýanwar hepdesinde Türkmenistanda howanyň temperaturasy adaty klimat kadalaryndan pes bolmagynda galýar. Türkmenistanda adatdan daşary sowuk howa dowam edýän mahaly Balkan welaýatynyň dürli sebitlerini ýyladyş ulgamlarynyň gaz üçünçlügi bilen bagly aladalaryň fonuny
hususy önüm öndürjülerin gazy kesilýär. Balkanawar şäherine Gyzlarbad, Bereket we Magtumly traplaryna howanyň aşy sowumugy bilen ýylydyşhanalaryň we çörek sowdasy bilen meşgullanýan hususy telekeçileriň gazy üçinçiligi kesilýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 15 ýanwarda Sewitden habar berdi. Yerli ýaşaýjylar hususy önüm öndürjüleriň gazy üçinçiliginiň kesilmeginiň ýylydyş ulgamlarynyň bu gadanlaryna zerur bolan tebii gazyň ýetmeýäni bilen düşündirilýänini aýdýarlar. Bu ýagdaý tamdyr çöregini öndürýän hususy telekeçileriň hemde ýylydyşhana ýerleriniň önümçilik bilen meşgullanmagyna oňaýsyz täsir etdirýär. Gazy üçinçiliginiň kesilmegi tamdyrda çörek pişirip satýan hususiýetçileriň adatdan daşary şäherlere ýüzürmegine alyp gelýär. Olaryň aglabasy tamdyrlarda odun ýa-da mebel galandylaryny ýakyp çörek pişirmäge çalışýarlar. Ýöne şäher ýerlerine odun ýaklayan tamdyrlardan çykýan tüsseler häkimetleriň şäherde tüsse çykmagyna gadaganlyk girizmegini alyp gelýär. Şäher ýerlerinde öý dolandyryş edaralarynyň işgärleri tüsse bolmasyn diýip tamdyrda odun ýakylmagyny hem gadagan etdiler. Şeýlelikde tamdyr çöreginiň önümçiligi bilen meşgullanýan ençeme aýal gyzlar işsiz galdylar. Telekeçiler girdejisiz galdylar. Diýip hususiýetçiler aýdýarlar. Hususy önüm öndürjüleriň gazy üçinçiliginiň kesilmeginiň bahar aýlaryna çenli dowam etmegine garaşlýar. 1 marta çenli düýbinden gadagan ediler. Diýip hususy önümçilik kärhanasynyň gazy üçinçiligi wagtdaýyn kesilen bir telekeçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Tebii gaz gorlarynyň suwd edilen möçberleri boýunça dünýä ýurtlarynyň arasyny öňüne korunary elýän Türkmenistana tamdyr çöreginiň önümçiligi we ýylydyşhana işleri möhüm durmuş deskalarynyň gazy etmeçiligi bilen bagly aladalaryň arasyna bökdülýär. Gyzlarbad we Bereket etraplaryna meýwe we göýekbakça önümlerini ösdürip ýetişdirýän ýylydyşhana eýeleri oba hojalyk önümlerini sow gurýanlygyny, olaryň zaýlanýanyny aýdýarlar. Azatlygyň habarçysy soňky bir näçe gün bäri Sewitden käbir künjeklerinde howanyň temperaturasynyň -15 gradusa çenli sowanyny habar berýär. Yerli ýaşaýjylar Sewitde soňky bir näçe gün bäri dowam edýän sowuk howanyň taryhda ören seyrek bolandygyny aýdýarlar. Ýylydyşhanalar şeýle sowuk howa niýetlenmedik, olary ätiýaç odun bilen gyzdyrmak hem göz öňüne tutulmadyk diýip Balkany önüm öndürjüler aýdýarlar. Türkmen howpsuzlyk gullukları petiklenen VPN ulgamlaryndan peýdalanmagy mümkinçilik berýän hyzmatlar güdürleýän hünärmenleri sakladylar. Türkmen häkimetleri ýyllar boýy ilad üçin garaşsyz maglumatlaryň elýetirliligini çäklendirip, şeýle-de petikli saýtlara we sosial torlary girmäge mümkinçilik berýän VPN hyzmatlarynyň hem öňüne alyp gelýär. Munyň bilen bir wagtda soňky bir näçe aýdan bäri yerli hünärmenler petiklenen käbir VPN ulgamlaryndan peýdalanmagyň ýollaryny isläp düzüp, olary raýatlara hüdürläp başladylar. Teknika ustalar ulanjy üçin bir ay möhlet bilen tölegli VPN ulgamyny gurnap berýärler. Ustalar her abzala indirilen ulgama mahsus bolan ýöriýte kodu günde täzeläp durýarlar. Ýagny gurrun gidýän VPN petiklenäýse-de ol ertesi güni täzeden elýeterli bolýar. Bu hyzmatyň bir aýlyk tölegi 250-300 manat aralygynda durýar. Ustalar bilen müşteriler ýöriýte Messenger arkaly habarlaşýarlar. Diýip Balkany ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk gurrunga gidýän hyzmatlaryň we peýdalanylýan teknik täýärleriň jikme-jiklerini aýan etmekden saklanýar. Bu ağırlykda Balkanda bu hili mümkinçilikleri hüdürleýän ustalaryň ençemesi eli salyndy we soragy çekildi. 11 ýanwarda Milli Howpsuzlyk Ministrligi we Içeri işler Ministrliginiň işgärleri VPN kodlaryny ýasap berýän 10 goloy programmisti sakladylar. Olaryň soňky ykwaly nämälim? Emma gizlin ýagdaýda işleýän käbir beýleki ustalar olara hakerçilik aýplamasynyň bildirilmeginiň mümkindigini aýdýarlar. Diýip bu ýagdaýlardan habarly söhbetleşmez belledi. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň häkimetlerinden ýokarky ýagdaýlar boýunça kommentariýa almak başartmady.